erbet zat, ýokuş ogan zat. Söýgi keseli diýen zat ýokuşsa, ýapyşsa aýrylanok ol. Gaty erbet. Esasanam ýaşlarda bolýar. Telefondanam ol Telefondanam göçäýýär söýgi diýen zat. Soňky döwürlerde şu sopşeniýeden köp ýokuş ogan bolýar. Sopşeniýeden etdigi moment barýar-da ýapyşýar dagy söýgi. Internet söýgi diýibem bar ýaman erbet. Aý telefondan geçýär soňky döwürlerde. Howadan gelýär ol howa. Erbet ol ýapyşýar. Dogrudyr. Ullara-da ullara-da degýär ol. Kyrkyň söýgüsi diýip bir erbet söýgi bar. Aldyranok ol. Göni şähere göterýär goşuňa bilen hawa ýaman erbet öňüni alybilmediler arada gördüler bol erbet söýgi gör baryp düýrlenip ýatyberýär ol. Şu söýgi keseli bilen kesellän adamy nädip bilip bolýar? Aý söýgi keseli bilen ýaşlar dagy kesellände her elinde bir telefon. Özem goşgy düzer. Özem gaty giç ýatar, sagat ikä, üçe çenli ýatmaz. Özem mydam hiňlenip bir hili öz ugruna bir zat boluberýär. Ana şonda ýa öýermeli, gyz bolsa-da çykarmaly, bolmasa göterýärler. Şu söýgi keseli nirelerde duşup bilýär? Söýgi keseli esasy garaňky ýeri gowy görýärler, hawa. Ynanmasaň garaňka baryp göräý, hawa. Moment ýapyşýar şu garaňkyda. Söýgi keseli esasanam şu gür baglarda, esasy parklarda, kino teatrlarda, hawa kolhozyň içinde-de, zeýkanalyň gyrasynda-da, ýylgynyň arasynda-da döräýgiji bolaýýar. Aý şu ikiçagrak ýerleri gowy görýär-de söýgi keseli. Şonda ýapyşýarlar moment. Siziň özüňiz söýgi keseli bilen keselläp gördüňizmi? Söýgi keseli diýmek esasy şu kän berhizde bolmaly. Söýgi keseli diýmek şu berhizde bolman kän arak içseň göni ýanyna äkidýär ol. Gaty erbet kesel bolýar. Söýgi keseli ýaňky diýşimiz ýalam ol uzaga çekijem bolýar. Oň öňüni almak üçin söýgi keseliniň öňüni almak üçin ýa öýermeli ýaňky diýşimiz ýaly Ýa-da durmuşa çykarmaly. Hawa, söýgi keseli hawa, ol kesellemedik wagym keýgim ol söýgi keseli bilen, hawa özümizem keselläp gördük oň bilen, hawa. Hä, söýgi ol esasy bir erbet zat, o neme, söýgi diýen zat bir kanal, kanal. Şo kanaldan ýüzüp geçseň-ä bolýar, bolmasa-da orta arasynda gark bolýaň oň. Ine akgaň dört-bäş gezek geçip gaýtdy aňyrdan. Hä, şeýlemi? Hawa, şonuň üçinem Söýgi keseli degeni üçin men mydama telewizorda-da görýänsiňiz, Sona gözel, Sona gözel, Aşyk boldum saňa gözel, Düşüneňokmy, üme gözel, Sona gözel, Sona gözel diýip aýlanyp ýörendirin men. Hawa.